Mari vilayetinde transport hizmetleri we okuw esbaplary epesli gymmatlady. Okuw ýylynyň öňü ýeresinde köpler çağalaryny mektebe taýýarlamagy howlugy ýarka. Taksilere bolan isleg we bahalar ýokurlandy. Bu aralykda köp adam mektep üçin zerurlyklaryny satyn alyp bilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary mardaky ýagdaý barada maglumat berýärler. Bayram alynyň bazarlarynda esasana mektep üçin harit satylýan hatarlarda şu günleri adam köp. Emma täze okuw ýyly üçin zerur zatlary satyn almak her kime el ýeterli däl. Çağama zerur zatlaryň hemmesini satyn alyp bilmedik. Ogluma köýnek we jalbar satyn aldym ýöne ayakkabı pul yetmedi. Ol mektebe şypyk giyip gitmeli bolar. Men oňa ayakkabı satyn almagy söz berdim. Ýene biraz paxta ýygsam köwüşe hem pul yeter diýip bazara gelen bir ene gürrüň berdi. Azatlyň habarçysy paxta ýygmagyň etraplardaky köp maşgala üçin esasy girdeji çeşmesedigini we paxta ýygma çağalaryň hem gatnaşýanlygyny habar berdi. Emma bazara gelen alyjylaryň ençemesi agyr zähmet bilen gazanan ujepsiz pullarynyň zerur zatlara ýetmejegine göz ýetiripdir. Sebäbi bahalar esli ýokurlanypdyr. Öýde çağlar okuw başlanýan çağ gözleri paxta meýdanynyň açylmaýar. Olar öz eşiklerini paxta ýygyp gazanýarlar. Her ýyl okuw möhütimi ýakynlanyny bazarlarda okuw esbaplary hem ikisi galýar. Dip Azatlyň habarçysy gürrüň berdi. Şu aýyň dowamında ýurdun dürli böleklerinde owo hojalygynda işleýän, zirde bilden plastik gaplary ýygnaýan we bazarlarda dilikçilik edýän çağalaryň köpdigi habar berildi. Azatlyň habarçylary mektep okuwçylarynyň şeýdip okuwa zerur zatlaryny satyn almak üçin pul ýygnamaga finansiýandyklaryny habar berdiler. Munyň ýa-ni Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýeti pes girdejeli maşgalalary we mektep ýaşyndaky çağalary goldamak üçin çäre geçirdi. 26 awgustda Twitter'de edilen ýazga göre Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti ýeňme we kek okaratly türkmen jemgyýetçilik birleşikleri bilen bilelikde 50 çağanyň goldanlygyny we olara mektep esbaplaryny sowgat berenligini habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet habar berişleri işleri ýurtdaky garyplyk meselesini şol sanda mätäç ilatyň kynçylyklaryny çağalaryň okuwa taýýarlygyndaky kemçilikleri gozgamady. Döwlet neşirleri ýetip gelýän okuw ýyly bilen baglanşykly çap eden maglumatlarynda ýurtda 400 töweregi mektep bazarynyň işleýänligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň mardaky habarçylary köpçüligiň okuw ýylynyň öňki taýýarlyklarynyň transport hyzmatlaryna bolan islegi ýokurlandyryp, taksileriň bahatynyň hem ikisi ýokurlanmagyna sebäp bolanlygyny habar berdiler. Hususan da Mari vilayetiniň Bayramaly we Garagum etrawynyň arasynda gatnaýan taksileriň bahaty bir hepdeniň dowamında her adam başyna 7 manatdan 15 manata çenli ýokurlanypdyr. Şeýlelikde okuw esbaplarynyň we egin eşikleriň bahatyna ulak çykdyjylary hem goşulypdyr. Köpçülük taksi tutanda goşulyp gidýär we ýolakçylar bahatyny paýlaşyp töleýär. Jemgyýetçilik transporty bolsa ençeme etraplaryň ilady üçin tas el ýeterli däl. Habarçylarymyzyň sözlerine görä hususan da Bayram alynyň we Garagum etrawynyň arasynda diňe bir sany awtobus gatnaýar. Onuň hem köne bolan soň tiz döwülýänligini we käte 2 günläp awtobusyň bolmaýanlygyny habarçylarymyz gürrüň berýär. Olaryň sözlerine görä dinç günleri bolsa bu aralykda awtobus düýpden gatnamaýar.